yetişdi halim. Manyly goşky. Garrydykça gollan gitdi sabım, ya dostlar, elle yetişdi halim. Kerima gün-günden kem bolla hopum, demme demden arttı bir yaman pärim. Dariğı, din için yoktur beyşim. Ömrüm idalanny ağar derişim, kuwatym kemelli kütellü deyişim, yigitlik özünni heni hyalym. Köngül dünýä diýerin ýylap durupdyr. Göz hem gözeller gözläp durupdyr, til hem gıýbat yalan sözläp durupdyr, şeytan bir käpirdir nebet hem dalym. Senden millet yetişmede ýajyp bar. Bir beladan baş guturmak kaçan var. Hovaý höwesge bollum giriftar, hak kullugyna ýokdur derre mezalim. Dostlar, ygtybarym ýokdur ömürge. Bagtymyň syýasy reň bir kömürge, talygym güneşi galmyş ömürge, ýaýam sen uýunur, uýumuş ykbalym. Hudawynd-de gerçi nebim ýamandyr. Diregim dergahtan nuri imanlar, şerişim bikeddir, günahım kendir, sen özün geçergil ya dülcilarım. Mağtım guli, aşk oduna bir yanım. İlmalına men halımı giryanım. Korkuy, umut ortasında hayranım. Tanlı mağşar, yarep ne olu halim.